Türkmenistanyň Günibatar Balkan welaýatynyň Jebel şäherçesinde täze halkara howa mendili gurulýar. Täze aeroportuň gurulşygy prezident Serdar Berdimuhammedowyň 1-nji ýylda gol çeken karary bilen Günnogdy hususy kärhanasyna ynanyldy. Azatlygyň çeşmeleri bu firmanyň Türkmenistana ozal guran aeroportlarynyň ýygyny çaldylar we Jebel howa mendilini gurmak barada tenderiň Günnogor firmasyna berilmegini sorag astyna aldylar. 1-nji ýylda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen howa ýollary gurulugyny Balkan welaýatynyň Jebel şäherçesinde halkara howa mendilini gurmak barada Günnogdy hususy kärhanasy bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. Türkmen medeniýetyne görä Türkmen howa ýollary agentligi Jebel şäherçesine täze aeroport gurmak baradaky tenderi 2021-nji ýylyň iýun aýyna elan etdi. Jebel aeroportunyň gurulşy baradaky tenderiň Türkmen medeniýetyne çap edilmegi Günnogdy hususy kärhanasynyň ýurdun Günnogor sewtini guran beýleki bir halkara aeroportunyň Kerki halkara howa mendiliniň 2021-nji ýylyň 23-nji iýulyna açylyp ulanylmagy berilmeginiň edil ýyzyanyna gawat geldi. Günnogdy hususy kärhanasy 2018-nji ýylyň fevralyna Lewap welaýatynyň edara ediş merkezi bolan Türkmenabat şäherine beýleki bir halkara howa mendiliniň gurulşygyny tamamlady. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri Türkmenabat we Kerki halkara howa mendilleriniň gurulşygy bilen bagly käbir ýagdaýlary üns çekýärler we täze aeroportunyň gurulşygynyň şol bir firma ananylmagyny sorag astyna alýarlar. Çeşmeler Türkmenabat halkara aeroportuny gonýan uçurlary goýulýan ýanygyjyň aeroportuň yerleşýän ýerinden 28 kilometr töwere uzaklykdan Türkmenabatyň Kön aeroportunyň ýanygyç daşaýjy ýörüýte ýük ulaglary bilen daşalýanyny aýdýarlar. 2018-nji ýylda açylyp ulanylmagy berilen täze aeroportuň gurulşy taslamasyna uçurlar üçin gödöňüne tutulan ýörüýte ýanygyç bekedi henizem doly işe girdilmendir. Çeşmeleriň maglumatlaryna görä Türkmenabat howa menziline niýetlenen ýörüýte ýanygyç bekedi aeroportdan 1 kilometr töwere uzaklykda ýerleşýär. Ýanygyç goýucu beketden aeroporta ýerasty turbalar çekilip meýilnama görä uçurlar şol turbalardan barýan ýanygyç bilen öpsün edilmelekeni. Ýöne çeşmeleriň öwrenen maglumatlaryna görä uçurlaryň şol ýerasty turbalar arkaly ýanygyç bilen öpsün edilmek üçin ýörüýte enjamlar, nasoslar zerur bolup durýar. Şol nasoslar entek oturdulmandyr. Şonuň üçin Türkmenabatyň aeroportuna barýan uçurlar üçin zerur bolan ýanygyç ýörüýte ýanygyç daşaýjy ýük ulaglary bilen Kön aeroportdan daşalýar. Uçurlar üçin niýetlenen ýanygyç bekedi Türkmenabatyň täze halkara aeroportunyň 1 kilometr gün ortasynda ýerleşýär. Şol beketden uçur gonulgasyna ýerasty turbalar çekilipdir. Ýöne turbalar arkaly ýanygyjy uly basyş bilen itekler ýaly nasoslar gurulmandyr. Bu nasoslar daşary ýurtlardan satyn alynmaly. Olaryň bahasy gymmat. Türkmenabat aeroportunyň gurulşy tamamlanandan soň 2 ýyl möhlet bilen garantiýasy bardy. Şol kepillik möhleti tamamlanmanka nasoslar hem gurulmaly we gurulşy doly tawsyrylmaly. Ýöne Günnogor firmasy Türkmenabat aeroportunyň gurulşy doly tamamlanmanka Kerkidäki aeroportuň tenderini utdy. Diýip azatlygyň çeşme taýdýar. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Kerkide täze halkara howa menzilini gurmak barada karary 2019-njy ýylyň 23-nji fevralyna gol çekdi. Kerki aeroportunyň gurulşygyny 2021-nji ýylyň aprel aýyna tamamlamak gödöňünde tutulupdy. Ýöne aeroport belenen möhletden 2 aý töwere giç ulanylmagy berildi. Kerkiniň halkara howa mendili 2021-nji ýylyň 23-nji iýulyna ulanylmagy berildi. Howa mendiliniň açylyş tabarasy uludan tutuldy. Azatlygyň çeşmeleri öýlerini Kerki aeroportunyň hem dolu taýýar däldigini görkezýän maglumatlaryň bardygyny aýdýarlar. Çeşmeler muňa garamazdan Günnogdy hususy kärhanasyna Jebel şäherçesine täze aeroportuň gurulşygynyň ynanylmagyny sorag astyna alýarlar. Yerli firmanyň Türkmenabatda guran howa mendiliniň gurulşygy ilki başda 2013-nji ýylda Ukrainanyň Altkom firmasyna ynanylypdy. Bu aeroportuň düýbüni tutmak dabarasyna 2013-nji ýylyň fevralyna Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we Ukrainanyň şol wagtky prezidenti bolan ýöne 2014-nji ýylda Ukrainada tutuşan köpçülikliň protestlerden soň ýurtdan gaçmaly bolan Viktor Yanukovych gatnaşdy. Ukrainanyň şol wagtky prezidenti Viktor Yanukovych bilen Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenabat halkara howa menziliniň düýbüni tutdy. 14-nji ýylda Ukrainada rewolýusiýa boldy. Ýurt bulaşdy. Altkom bu gurulşygy başlapdy. Ýöne soňuna çenli tamamlap bilmedi. Gurulşyga zerur bolan enjamlar Ukrainadan gelmedi. Problemalar köpeldi.
Şol sebäpden Altkom aeroportu soňuna çenli gurup taşyryp bilmedi. Altkom 3 kilometr töweregi uçuş gonuş solagyny we baş terminalyň gurulşynyň 40 göterim töweregini tamamla berenne aeroportun gurulşy günnägdi hususy kärhanasynda taşyryldy. Altkom bilen baglaşylan şertnama bozuldy. Günnägdi hususy kärhanasy bu obyekti tas taýyn aldy. Sebäbi terminalyň sütünleri dikeldilipdi. Uçuş konuş sonrağı tayinli. İn möhimi aeroportun taslaması, mailnaması hemmedadi tayyar edilen son Günnägdi firması gurulşyny dowam etdirdi. Diýip çeşmemiz aýtdy. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä Türkmenabad halkara howa menziline gonýan uçurlar üçin zerur bolan ýanyş serişleriniň Henizem Kön aeroportunyň yerleşýän ýerinden daşalmagy dürli oňaýsızlyklar döredýär. Türkmenabadyň häzirki aeroportuny ýalňyz Kön aeroportunyň çäginden 28 kilometr uzaklykdan ýalňyz taşaýjy ýürüýte ýük ulaglary arkalylaşalýar. Bu ýük ulaglary ýalňyzy wagtyny eltmek üçin uçurlary zerur bolan ýalňyz bilen üpçün etmek üçin köp wagt sarp etmeli bolýar. Bu dürli problemlara ýol açýar. Adatdan nasar ýagdaýlaryň ýüze çykmagy mümkin. Ýa-da her hili ulag hadisalarynyň bolmagy mümkin. Uzakdan ýalňyz taşalmagynyň her hili problemalara ýol açmagy mümkin. Aeroportun edil goleýyny 60 göterim tamamlanan ýalňyz bekedi bar. Onuň işe giridilmegi diňe nasoslara bagly bolupdyr. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeleri aýdýarlar. Jebel şäherçetine gurulmaly halkara howa menziliniň gurulşyny 2022-nji ýylyň iýuluny başlap ony 2024-nji ýylyň dekabryna tamamlamak gözeňinde tutulýar. Azatlygyň çeşmeleri mundan öňki halkara howa menzilleriniň gurulşyny dolu tamamlap bilmedik Günnägdi hususy kärhanasyna Täze aeroportuň gurulşynyň ynanylmagyna şüpheli çemeleşýärler. Türkmen howa ýolları Täze aeroportuň gurulşy boýunça eglan edilen tendere hödürlenen beýlek teklipleri barada maglumat bermeýär. Azatlyk radiosy Türkmen howa ýolları agentliginden we Günnägdi hususy kärhanasynyň kommentariýa alyp bilmedi. Media maglumatlaryna görä Günnägdi hususy kärhanasy Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolup durýar. Döwlet mediasyna görä Türkmenistanyň milyonlarça ýolagçy geçirmäge ukyby bolan halkara aeroportlar tynçlary görä dolu kuwatyna ulanylmaýar. Halkara aeroportlu olan Kerk şäheri ýurdun Awganistan we Özbegistan bilen serhetleşýän Günnägdi bölegini 7500 töweregi ilaty bolan Jebel şäherçesi ýurdun Hazar deňizine golaý Günwatar sewtinde ýerleşýär. 11-nji iýulda Türkmenistanda türkmen halkynyň milli bayramlarynyň bolan Gurban bayramynyň 3-nji güni bellenilýär. Munyň bilen bagly Balkan we Mari vilayetleriniň häkimetleri döwlet edara kärhanalarynda gurbanlyk üçin mal soýup sadaka berýärler. Ýöne resmiler sadakalar üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnap, bu haýyr sahawat çäresini büdjetçileriň hasabyna amala aşyrýarlar. Şol bir wagtda habarçylarymyz ykdysady kynçylyklar sebäpli şu ýyl gurbanlyk üçin mal soýan hojalyklaryň juda azdygyny habar berýärler. Her gün Türkmenbaşy şäherindäki ruhyet köşküniň öňünde 20 sany gazanda nahar bişirilip, döwletiň gurbanlyk sadakalary berilýär. Bu sadakalar büdjet işgärleriniň hasabyna geçirildi. Gurbanlyk sadakalaryny bermek üçin büdjet işgärleriniň her birinden 60 manatdan pul ýygnaldy. Bu pula 50 sany goýunyň satyn alynandygy we olaryň gurbanlyk üçin soýlandygy aýdyldy diýip Türkmenbaşly büdjet işgärleriniň biri anonimlik şertinde 11-nji iýulda gurrun berdi. Balkan habarçymyz büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp, bu pullaryň Türkmenbaşydaky mektepleriň, çağalar baglarynyň, keselhanalaryň, deňiz portunyň we harby hukuk goraýjy bölümleriň işgärlerinden ýygnalandygyny aýtdy. Sadakada bişirilen naharlaryň bir bölegi Türkmenbaşynyň çägindäki esgerleri uğradylýar. Ýene bir bölegi şäherdäki yetimler öýüniň we hereketi mümkinçiligi çäkli çağalaryň öýüne iýerilýär diýip büdjet işgäri belledi. Marda habarçymyz gurbanlyk sadakasyny bermek üçin bu sewitin büdjet işgärlerinden hem pul ýygnalandygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä maddi mümkinçiligi çäkli işgärleriň käbiri pul goşandyny bermekden ýüz öwürmäge synançdy. Ýöne idare resmileri olary kemsidici sözler aýdyp, olary pul goşmaga mejbur etdi. Pul süpleýän edara resmilerine pul berjek däl, pulumuz ýok diýseň, utanaňyzy okmay haýyr sahabat edersiňiz, 50 manat bilen pully bolmarsyňyz, bol tapşyryň diýip gaýta özüňizi utandyrýarlar. Işgärler bu pula çağalarymyza süýjü kök alyp bersek hasky bolardy diýip öz aralarynda gurrun edýärler. Diýip adynyň efirde tutulmadylygyny soran marly büdjet işgäri 11-nji iýulda gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä edara kärhanalaryň köpüsi gurbanlyk sadakalaryny Gurban bayramyndan bir gün öň 8
8-nji iýulda anny güni giýişlik berdi. Her edarada işgärlerden ýygnalan pullara bir goýun satyn alınıp nahar bişirildi. Iň gymmat goýunyň bahasy 1000 manat, işgärleriň sany bolsa onlarça adama deň. Galan pullary näme edýändikleri belli däl. Bir bahana bolsa işgärlerden pul ýygnaýarlar. Ýolbaşçylar öz jübilerine pul urmak üçin gurbandygan bahana edýärler diýip marly büdjet işgäri bellidi. Adatlyk baýdalanlar barada Balkan we Mary welaýatlarynyň häkimiýetlerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda büdjet işgärleri dürli maksatlar üçin ýylyň dowamında onlarça gedek pul goşmaga mejbur bolýarlar. Marda habarçymyz Sewitde goýunlaryň bahalarynyň geçen ýyl bilen deňeşdirilende bir näme ardanlandygyny aýdyp, olaryň 10-njy iýuldaky narhlary barada hem maglumat berdi. Bu ýyl bir goýun 800-1000 manat aralygynda bahalanýan bolsa, geçen ýyl gurbanlyk goýunlarynyň iň ardany 1200 manada deňdi. Habarçymyz mallar ardanlan bolsa-da ykdysady kynçylyklar sebäpli şu ýyl gurbanlyk üçin goýun soýýan hojalyklaryň juda azdygyny aýdýar. Köp adama günnelik iýjek çöregi gaýgy. Şol sebäpli gurbanlyk üçin mal soýup sadaka berýän adam juda az diýip habarçymyz bir marly ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Habarçymyz Mary şäherinde Gurban bayramynyň şowhunyň o diýen duýulmaýandygyny, bugünleriň adaty günlerdäki ýaldygyny, her kimiň öz işi bilen başaýdygyny hem belleýär. Gurban bayramından bir näçe gün öň döwlet telewizionyasy üçin video reportajlar taýýarlandy. Bulary taýýarlamak işlerine büdjet işgärleri, çağalar we ýaşullar köpçülikleýin gatnaşdyryldy. Häzir şäheriň içinde durmuş adaty günlerdäki ýaly dowam edýär. Diýip marly büdjet işgäri aýtdy. Şol bir wagtda habarçymyz owa ýerlerinde gurbanlyk üçin sadaka berýän hojalyklaryň az kim bolsa-da bardygyny hem habar berýär. Onuň sözlerine görä şu günler bu sadakalar ykdysady kynçylyklar sebäpli gurupdan gaçan köp maşgalalar şol sanda çağalar üçin doýugany naharlanmak ýerine öwrüldi. Owanyň her köçesinde bir ýa-da 2 hojalyk gurbanlyk edýär. Gurbanlyk edýän hojalyklara garyp adamlar ähli çağalaryny alyp barýarlar. Soň şol hojalyklarda 3 günläp nahar bişirilmeýär. Olar öz çağalaryna garynlaryňyzy gurbanlykda doýurup geliň. Adygymyz ekonom bolar diýerler. Nahar çekilen wagty bu çağalar öz öňüne berilýän naharlardan daşary bir näçe okara artyk nahar alýarlar. Olar ýanlary bilen gaw alyp gelip şol artyk alynýan naharlary öýlerine alyp gidýärler. Bu adamlar owanyň çetlerinde edilýän gurbanlyk sadakalaryna da çağırylmasa hem baryp garynlaryny doýurýarlar diýip owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Jaz sadynyň ýene bir konserti 8-nji ýylda Aşgabatdaky Mokamlar köşkünde geçirildi. Jaz töwerekleri atlaýdym saat çäresi 1930-njy ýyllardan şu güne çenli wagt aralygyna degişli jaz eserlerini öz içine aldy. Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan gurrun berýär. Konsert 1976-njy 81-nji ýyllarda Howa Hatabat atly fusion toporynyň kompozitory we solisti bolan iň beýik baş gitarist hem diwana zehin diýilip tanalýan Jaco Pastorius meşhur instrumental kompozisiýa bilen hem başlandy hem de tamamlandy. Geçen asyryň 30-njy ýyllaryndan häzirki güne çenli jaz tolkunlarynyň üstü bilen guralan bu gezelenç konsertiň dowamında piano başyndan aýrylmadyk zehinli Vladimir Mokrutumov tarapyndan geçirildi. Konsertiň başynda jaz standartlary şeýle-de häzirki zaman kompozisiýalar ýanglandy. Aşgabatly jaz topary konsertiň başynda Jüje atly we soňunda Guşlaryň mekany atly eserleri ýerine ýetirdi. Aýry-aýrylykda we duet bolup çykyş eden Maýtaniýadowa we Döwran Şamaýew konsertiň işçiň solistleri aýdymçylary boldular we meşhur eserleri ýerine ýetirdiler. Her aýdymyň öz gyzykly hekaýaty bar. Ýöne tomoşaçylara hödürlenen eserleriň arasynda Maýtaniýadowanyň ýerine ýetiren Ýaňak meşhur aýdymy hem boldy. Bu eser ilkinji ýa-da 1936-njy ýylda Cylinder atly Hollywood filminde ýanglandy we Fred Astaire bilen Ginger Rogers tarapyndan ýerine ýetirildi. Bu meşhur çykyş Kaýryň Gyrmyzy Güli we Ýaşyl Mil atly meşhur filmlerde setirlendi. Irving Berlin'in rowayaty öwrülen bu aýdymy Frank Sinatra tarapyndan ýerine ýetirilenden soň has uly meşhurlyk gazanypdy we köp sanly görnüşde ýerine ýetirilipdi. Konsertde hödürlenen jaz standartlary Maýtaniýadowanyň ýerine ýetiren Richard Rogersyň 1937-nji ýyldaky Meniň gülkünç söýgülim aýdymyny öz içine aldy. Bu aýdym Frank Sinatranyň Barbara Streisand'yň we beýleki meşhur ýerine ýetirjileriň repertuarynda bolupdy. Döwran Şamaýewiň ýerine ýetiren meşhur hitleriniň arasynda 1969-njy ýylda Chicagoda döredilen Yer Howa we Ot atly saat toporynyň repertuaryndan meşhur Sentýabr aýdymy boldy.
Döwran Şammaýew ingliz tilindäki aýdymlardan başga da rus aýdymçysy Aleksey Chumakowyň repertuaryndan "Şu ýerde we ol ýerde" atly aýdymym ýerine ýetirdi. Jübüt hökmünde ýerine ýetirilen aýdymlaryň arasynda George Gershwin'in Porgy we Bess operasyndan Clara'nyň hüwdüsi eseri tomaşaçylar tarapyndan aýratyn kabul edildi. Ýöne Nuri Halmamiedowyň Aýnanyň hüwdüsi eseri konsertiň esasy aýdymsaz şäheretine öwrüli jaz toparynyň we Kakajan Hudaýberdiýewiň tüýdükde we saksofonda solo ýerine ýetiren öz boluşly çykyşy eteriň etno-jaz görnüşinde ýerine ýetirildi. 8-nji ýylda Aşgabatda geçirilen bu konsert paýtagtda jaza başlanan 2-nji aýdymsaz çäresidir. 4-nji we 5-nji ýylda Türkmenistanyň Döwlet Medeni Merkeziniň Mukamlar Köşkünde tomaşaçylardan dogly zalda jaz öwüşgünleri atly konsert geçirildi. Şonda habarçylaryň habar berýärler, Aşgabatda jaz muştaklaryň şeýli köpdügi guramaçylary gen galdyrypdyr. Häzirki wagtda konsertler Milli Medeni Merkeziň Mukamlar Köşküniň awrely zalynda barha köp geçirilýär. Mukamlar Köşküniň diňe bir häzirki zaman arhitektura yapık ýadygarlygyna öwrülmän eýtim has janlanýanlygy diýsen begendirýär diýip habarçyma daýdar. Koronavirus çäklendirmeleriniň ýeňilleştirilmegиnden soň Aşgabatda dürli aýdymsaz janrlaryna bagyşlanan birnäçe konsert guraldy. Şol sanda koronavirusyň geýramagynda ýanwar aýynda Türkmen hökümeti tarapyndan girdilen birnäçe aýlyk gulplama sebäpli ýatyrylan aýdymsaz çäreleriniň ençemeti geçirildi.